Türkmenistanyň goňşularyndan biri Özbegistan ila sany boýunça Merkez Aziýanyň iň uly ýurtlarynyň biri diýip hasaplanýar. Ilatynyň 3 million töweregi bolsa, orsiýetde zähmet migranty bolup işleýän bu ýurt häzirki döwürde inçeme kynçylyklar bilen ýüzberýär. Orsiýetde dowam edýän ykdysady krizis sebäpli migrantlaryň ýurda iberýän puly azalýar. Hatda migrantlaryň uly bir bölegi ýzyna dolanyp başlady we olaryň iş bilen üpçünçiligi häkimetleriň öňünde keserip duran problemalardan diňe biri. Özbekistan garaşdyrlygyny alaly bäri ýurda dolandyryp gelýän Kerimowyň maşgalasyndaky problemalar gün saýyn artýar. Onuň agzalaryndan biri öý tutsaglygynda we onuň eýetçiligindäki biznesler bolsa hökümetiň haýyryna geçirilýär. Özbekistan ekstremizm boýunça da türli tapgyrlary başdan geçirdi. Häzirki döwürde bolsa Siriýede dowam edýän çaknaşyklara Merkez Aziýadan goşulan toparlaryň arasynda özbekleriň sany agdyklyk etýär. Prezident Kerimowyň ýaşy hem epesli ýokarlandy. Ol ýakynda 77 ýaşyna girdi we mart aýynda geçiriljek prezidentlik saýlawlarynda onuň ýene bir gezek dalaş etmegine hem de 5 ýyl möhlet boýunça 5-nji gezek häkimet başyna geçmegine garaşylýar. Özbekistanda bolaýmagy mümkin islendik ýagdaý Türkmenistana aýratyn täsirini ýetirer. Şu nokta nazardan Azatlyk radiosynyň ýürüýte gepleşikler tapyrynyň nobatdaky bölüminde Özbekistanyň gelecek 5 ýylyna ýakyndan sinetmegi makul bildik. Bu temadan gurrun etmek üçin Özbekistanda öňki prezident dalaşgary Dr. Sanjar Omarov, Özbekistan boýunça ýakyndan iş alyp barýan jurnalist Joanna Lilis, Azatlyk radiosynyň özbek gullugynyň ýolbaşçysy Alisher Siddiq we radiomyzyň Merkez Aziýa boýunça bölümniň redaktorlaryndan Bruce Panir daglary çağırdım. Programany Pragadaky studiodan men Muhammed Tahir alyp barýan. Mehmanlar gepleşigimize hoş geldiňiz. Alisher, siz bilen başlaýly. Kerimowyň ýene bir gezek ýolbaşçy saýlanmagyna taýýarlyk görülýän häzirki pursatda Özbekistanda keserip duran esasy problemalar nämelerden ibaret? Thank you, Tahir. So you very correctly outlined three major problems, current problems. Siz iň uly 3 problemany belläp geçdiňiz. Ýagyn saýlawlar Özbegistanyň dolanyrjy maşgalalarynyň problemalary we zähmet migrantlarynyň iýerýän pulunyň azalmagy bilen baglanyşykly ýagdaýlar. Bularyň hemmesi Özbegistanyň şuňky problemalary. Saýlawlar barada aýdylanyny siziň daýdyşyňyz ýaly şol prosesden hem ullukan üýtgeşikligi garaşmaýar. Hakykatda bu saýlaw däl. Kerimowyň häkimet başynda galmak üçin görülýän nobatdaky çäre. Ol ýem 25 ýyldan bäri ýurdu dolandyrýar. Iň ullukan soraw onuň şol häkimetde galjak nobatdaky pursatyndan nähil peýdalanjagdyr. Sebäbi ol barha garraýar. Onuň saglyk ýagdaýlary barada hem dürli gurrunlar bar. Netijede ol ýol başçylygynyň galan möhletini nähil ulanmakçy. Ýagny ol özüne miras düşer saýlamagy finansiýarmy? Ýa-da ol zähmet migrantlarynyň iýerýän pulunyň azalmagy netijesinde ykdysady problemalar bilen ýüzbeýiz bolarmy? Şu zatlaryň ählisi Özbegistanyň ykbalyny kesgitleýici pursatlar bolar. So that will be very challenging and very game changing. Dr. Omarov, Alisher'in aýdanlaryna siz näme goşmakçy? I see maybe everyone see to at least. Men bärde iki ýagdaýy gözüňe getirýärin. Ulardan biri Kerimowyň gaýtadan häkimet başyna geçen halatynda emele geljek negativ senariýa, bölekisi bolsa pozitiv senariýa. Bu barada gepleşigiň dowamında geňiş gurrun edersiz diýen umydym bar. Maybe we can discuss this too. Bruce, gurruna goşulmakçy boldyňyz. Noba sizde? I totally agree with Alisher about what the problems he faces are. I would Kerimowyň ýüzüňde boljak problemler barda Alisher'iň aýdýanlarynyň ählisine goşulýar. Diňe zatlar goşmakçy. Ýagny zähmet migrantlarynyň ýurda iýerýän pulunyň azalmagy bardaky ýagdaý. Bu ýagda ýüzlerçe, müňlerçe migrant ýygyny ýurda dolanýan pursat bilen bilelikde bolup geçýär. Olara Özbegistanyna garaşyp duran iş ýok. Mundan 5-6 ýyl ozal orsiýetiň dürli ykdysady problemler bilen ýüzbeýiz bolan döwürleri Kerimow orsiýeti terk edip Özbegistana dolanýan raýatlaryny iş bilen üpçün etmek üçin käbir çäreler görüpdi. Hatda şol wagt ol daýhanlary täze işçi kabul etmäge, şol işçileriň aýlygyny öz budjetlerinden tölemäge mejbur edipdi. Bu Kerimowyň daşagy ýurtdan dolanan şol adamlary iş bilen üpçün etmek üçin oýlap tapan ýolly. Elbetde bu çäre daýhanlaryň lapyny keçiripdi. Sebäbi olar tejribesi, degişli boýunça ukyp bolmadyk adamlary hakna tutmaly bolupdylar. Aýçyk bolýanlardy müňläp zähmet migrantlarynyň ýene bir gezek ýurda dolanmagy Kerimow üçin ullukan problema bolar.
Sebäbi ol bu 100 miňlerçe adama riske wagtyň içinde iş tapyp bermeli bolar. Bu bolman halatyna ol dürli torulmalaryň göremegine sebäp bolup biler. People returning home and they won't be able to find work, and that's something he's going to have to address very quickly. Juwana söz nowbatyny size bermekçi. Kerimov 77 ýaşyna girdi. Onuň saglygy barada dürli gürüňler bar. Bu ähli problemleri hem gözeňe alanmyzda onuň gelecek 5 ýylyň dowamyndaky hökümrewanlygyny siz nähili gözeňe getirýärsiňiz? Well, I think, I certainly agree with much of what's already been... Men şu wagta çenli aýdylanlaryň aglawaty bilen ulalaşýan. Emma men esasanam bolaýmagy mümkin siýasy durnuksyzlygy ünsüňiz çekesimelýär. Özbekistany diňe bir adam dolandyrýan ýaly bolup görünse-de Karimowyň häkimet başynda galmagyndan peýdalanýan. Şunlukda onuň häkimet başynda galmagyny dowam etdirmegini isleýän adamlaryň bardygyny hem ýatdan çykarmaly däleriz. Aýdylşýaly eger ol ýene bir ýerde häkimet başyna geçse, ýurduň siýasy ýagdaýy baradaky sorag has ýiti doýlar. Onuň ýaşy ularlygyça onuň saglygy baradaky soraglar hem güýçlener we bu hem onuň henide çelini çözülmedik miras düşer baradaky soraglary ýene bir ýerde gün tertibine getirer. Şunlukda biz ýapyk kapylaryň aňyrtynda göreşiň barha güýçlenýändigine garaşyp bileriz. Bu hakykatyň käbir sahnalaryna eýem Karimow maşgalasyna dowam edýän dartgynlykdan göz ýetirmek mümkin. Beýle ýagdaýlar bolsa Özbekistanyň durnuklygy üçin uly soraglar döreder. Very destabilizing for Uzbekistan. Alisher Juwanna miras düşer diýilen soragy ortatdyňyz. Alisher, hakykatda bu seniň iň gowy bilýän temaň. Sen bu meseleniň çözgüdi barada näme pikirde? Hemem haçan şeýle bir taýýarlyga girilmegine garaşýarsyňyz? Sebäbi Kerimov eýam 77 ýaşyna girdi. $1 million question, yeah? Okay, I would first of all jump $1 milyon durýan sorag soradyň. Men başda gurrun edilen käbir beýleki temalar hakda öz garaýşymy aýdasym gelýär. Elbetde häkimet dolandyrýanlar hususan Kerimowyň öz maşgalagdalary prezidentiň barha garraýanyna göz ýetirip başlana çemli. Men bu ýagdaýy şunukdaýnalardan göz ýetirýärin. Karimowyň maşgalasy öz eýçiligine kärhanalardan iň aňyrbaş derejede gadan jetmäge finansiýarlar. Şu sebäpden onuň çağalarynyň arasynda agdalyklar başlandy. Olar tutuş maşgala bolup Özbekistanyň uly we girdejili pudoklaryny öz elinde saklaýarlar. Şeýle wakalaryň iň soňkysy Akkor Ali Abdullayew bilen bagly ýüze çykdy. Ol tutuş Fergana jülgesini öz elinde saklaýardy. Bede okşan dokumentlerden çen tutulsa, onun uly meçherde seriste ýygnanlygyna göz ýetirmek mümkin bolup, ýagny onuň 800 milyon Amerikan dollary meçhörine nagd puly bar eken. Olar Özbekistanyň bank sistemasyny ulanmaýarlar. Olar öz hasaplaryny nagd pul bilen dolandyrýarlar. Akkor Ali diýen adam kim? Ol kimiň adamy? Biz ona ýolbaşçylyk edýän adamyň kimdigini çaklap biljek. Emma ol näme üçin pida edildi? Kerimowyň gaýdy Gulnara näme üçin öý tutsalygyny bir giden sorag bar. Bu ýagdaýlar maşgalanyň bir tarapdan iň aňyrbaş derejede pul gazanmagy finansiýan häzirki pursadyny o diýen arkaýyn hereket edip bilmeýändigini görkezýär. As they can maximize their profits and get everything out of the country. Elbette düşünüksiz soraglar köp, emma Bruce Edil şu wagt Kerimowyň miras düşer barada gürün etmäge esas barmy? I would just mention that, I think we're already seeing or getting hints of the success. Miras şörlük meselesindäki jedeleriň eýem başlangyjyny görkezýän dürli alamatlary bar. Enşeme ýyldan bäri ýurduň içeri işler ministrligi we Güldiň gullugy ministrligiň arasyna şekilleşip dowam edýär. Gulnaranyň öý tutsalygy ýaly dürli ýagdaýlar bolup geçdi. Şo bir wagtyň özünde ýolbaşçylar derejesinde enşeme wezipe çarşygy bolup geçdi. Karimowyň saglygy barada garaşylmadyk ýagdaý dörenini häkimete iň ýakyn ýerde bolmak bardak tağlarlar mundan bir näçe wagt öň başlandy and thrown in jail and all kinds of stuff. So the stakes are pretty high. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk Radiosynyň ýürüýte gepleşikler tapyryndan bu gezek Türkmenistanyň goňşusy Özbekistanyň çylşyrymly syýasy ýagdaýlary we onuň regiona ýetirýämegi mümkin täsirleri hakda görüň edýär. Gepleşigimizde Özbekistanda öňkü prezident dalaşgary Dr. Sanjar Omarov, Özbekistany ýakyndan izlerleýän jurnalist Juwanna Lelis, Azat Ýewropa we Azatlyk Radiosynyň özbek gullugynyň ýolbaşçysy Alisher Sidik we radiomyzyň Inglis bölüminiň Merkezi Aziýa boýunça redaktory Bruce Panier dağlar gatnaşýarlar. Programmany Pragadaky studiýadan men Muhammed Tahir Alparyan. Juwanna, Kerimowyň miras düşer baradaky soragy sen ortatdyň. Şu nukdaýy nazardan çekeleşiň mundan beýlek haýsy tarapa ugrukmagyna garaşýarsyňyz?
Well, I think Bruce raised an interesting point about the infighting between Bruce İçeri İşler Ministerligi bilen Gidlin Gullun arasyndaky jedel barada gyzykly temanyň üstüne açdy. Gidlin Gullun käbir işärleriniň soňky döwürlerde tutsaý edilmegine garamazdan men bu edarany henidem gaty güýçlü diýip çaklaýan. Ol güýjüni barha ýaýwanlandyrýar. Ýakyn wagtda Özbekistanyň senatynyň ýollaşçysynyň saýlanyşyna syn edip göräýeliň. Ýakyndan syn etseň onuň hem Gidlin Gullun öňkü işärdigine göz ýetirersiňiz. Diýjek bolýanym Özbekistanda emile geljek islenlik özgörüşlükde Gidlin Gullun esasy rolu bolar. SMB that plays a decisive role, unless of course something changes in the near future. Elbette hopsuzlyk güýçleri ýurt içinde görünetin esasy oýunçlaryň biri bolup durýar. Emma şol bir wagtda Özbekistan uly ýurt. Onsoň ol ýerde halkara oýunçlar üçin hem bir topar mühim zatlar bar. Bu mesele bilen bagly Dr. Omarowa geçmäge ruhsat ediň. Ýakyn geljekde Kerimowyň ornuna kimdir başga biriniň gelmek ehtimallygyny aralyp maslahatlaşmakda halkara jemgyýetçiligi nähili rol oýnap biler? Let me first say something about history. Maňa taryh hakynda iki agdy aýtmaga ygtyýar beriň. Ýakyn taryhda, ýagny 2005-2006 ýyllarda köp adam pikir etdi. Hatta menden sorady. Sen ýyllap türmede boldun. Ýyllap siýasatdan daşarda galdyň. Sen siýasat barada näme bilýärsiň diýip. Emma siziň bilişiňiz ýaly 2005-nji we 2006-njy ýyllarda meniň türmede bolan wagtym Saddam Husaýnyň işi bilen baglykda ören gyzykly zatlar boldy. Onuň ölüme hökm edilişi, soň jezanyň ýerine ýetirilişi meniň ýadymda. Ol garşysyna sanksiýa girdilen uly derejeli resmiydi. Şol döwürde prezident agdarlyşy ýaly bir zadyň adynyň iki gedek bolmak ähtimallygy bolupdy. Sebäbi ýokary derejeli resmiýlerin köpsi Saddam Husaýnyň işi ýaly indiki işiň Özbekistanda bolup biljegi barada pikir edipdi. Emma Kerimow meselesinde başga bir ýagdaý hem bardy. Ol garşysyna sanksiýa girdilen adamlaryň sanawyna girmeýärdi. Bu onuň günäkär däldigini, ýagny arasadygyny aňlatýardy. Şo sebäpden olar ony wezifesinden aýryp biljek däldiler. Şeýlelikde eger olundy gaýtadan saýlanmaga gitse, meniň pikirimçe adynyň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Kongresi täze magnitestiki kanuny ýa-da başga bir kanun esasynda Özbekistana garşy sanksiýa girdmäge başlar. Onsoň men 10 ýyl ozalky ýagdaýyň ýene bolup biljegini çaklaýaryn. Şeýlelikde indi Kerimow üçin 3-nji gezek çatak ýagdaý dörýär. Meniň pikirimçe ol bu ýagdaýdan peýdaly çykyş strategiýasy hökmünde saýlawy referenduma urup öz häkimiýetini ýa prezidentlik möhletini ýene 2 ýyl uzaldyr. Ol bu 2 ýyly ilki bilen milletiň arasynda ılalaşyk ýagdaýyny berkitmek üçin ulanmaly. Soň bolsa Merkezi Aziýany Turan ada aslında integrasiýa etmeli. Şu ýagdaýda ol öz häkimiýetini kanunlaşdyryp biler. We meniň pikirimçe halkara jemgyýetçiligi hem muny goldar. Centralized integration under the name Turan. Dr. Omarow bu zatlary eşitmek gowy, emma olar nä derejede hakykata laýyk gelýär diýip pikir edýärsiňiz? It depends of the political will of Kerimov. Bu Kerimowyň syýasy erkine bagly. Ol bu çykyş strategiýasyny bilmeli. He should know about this exit strategy. Alisher Kerimowyň bu geçiş hakynda pikirlenmek üçin nähildir bir esas barmy? Ony bu barada pikirlenmäge mejbur edýän faktor barmy? You know, I would always compare Kerimov's situation with the nice New York cop, which Bilýäňizmi näme? Men Kerimowyň ýagdaýyny basym pensiýa çykýan gowy New York polisiýasynyň ýagdaýy bilen deňeşdirerdim. Onsoň bir ýerde nähil syýasy ýa başga zatlar bolsa bolsun. Ollyňy men bu pok üçin ören garry diýmeli. Şeýlelikde 25 ýyl wagt içinde ol adam ören çylsyrymly diktatorçylyk awtoritar sistemany döretmek başardy we ol öz-özünden işläp dur. Ol käbir wezipeleri, daşary işler, howpsuzlyk meselelerini, oğuculuk meselesini başgalara berdi. Çağalary, mugallimleri işletmek wagtdaky esasy urukdurmalary berdi. Ýagny pagtanyň gerekdigini düşünürdi. Howpsuzlyk meselesi barada aýdylanyna ol men ganly islam hukukları barada hiç zat eşitmek islämok diýdi. Ýagny hemme zat şunuň ýalyrak edildi. Men ol hemme zata kontrolly edýär diýmezdim.
Emma ol özü bilen bir gemide oturan we özü bilen gark boljak, özüne dol garaşly bolan ýakyn adamlaryna käbir meseleler çözmegi ynanny. Olara etmeli işlerini paýlap berdi. Şu sebäpden halkara jemgyýetçiligi näme edip biler diýlenini, hatda ol bir ýerde hem ören gowy sistema gurup biler. Ol ganjy ogly, emma ol öz ganjygymyň ogly. Allah hatirasyna. Men onuň näme etmänligini nazarda tutýan. Ýagny ol halkara jemgyýetçiliginiň o wansanyň içine girmegine nähilleri bir päsgelçilik döretdimi? Ýa-da ol haýsyr ýadyra ýaragyny ýasanýarmy? Ýa-da ol islamçylary basyp ýatyrmaýarmy? Günwatar ondan näme islesip bir ýerde hemme zat, hemme mümkinçilik ustalaryň üstünde we olar Karimov tarapyndan islenişinden iki sekan edilip berilen. Onsoň men bir ýerde onu haýal etmän agdarmak, ýykmak synanşygyny görmeýärin. Juwannanyň hem dogry belleşi ýaly ol ýerde ören güýçli howpsuzlyk gurulugy bar. Bu guruluk ahyrky ýagdaýda täze lidere geçişi üptin etmeli. Bu geçiş Türkmenistanyň akyal ýumşak, sarsgynsyz bolar. Olar muny ýagny häkimiýetiň başga ýerine geçmegini üptin eder. Emma bir ýerde mesele onuň maşgalasy, bir ýerde şu alada bar. Ol maşgala Özbegistanyny aman galyp bilmez. Bizde täze guruluş bilen çalşylan öňkü guruluşyň ýanylmadyk wagty ýok. Bizde bu zatlar gaty çalasyn bolýar. Ýagny uly balyk ondan kiçirak balyk we onuň üçin ýene ulrak balyk şeýlelikde bir ýerde soňsuz proses. Bu sistemada hiç kim öz gününe goýulmaýar. Hatda howpsuzlyk gurulugynyň özünde hem ýagdaý şeýle. Olara belli bir görnüşde repressiýa etmäge ygtyýar berilen. Hatda Gulnara Kerimowaň repressiýa edenler hem tutuş gatlawy bilen aýryldy. Ýagny arassalaşa düşdi we olaryň ählisini howpsuzlykda däl, türmede otur. Ýagny köni Stalin zamanyna ýaly sana öz howpsuzlyk gurulugyňda generallara garşy bolsun, kim bolsa bolsun belli bir repressiýa çärelerini görmäge ygtyýar berilýär. Soňra bu oglanlaryň aşy özüne anamly bolmagynyň, özlerini Huda ýal hasaplamagynyň öňüne almak üçin olar hem repressiýa edilýär. Şeýlelikde Özbek Milli Howpsuzlyk Gurulugy hakykatda başga bir ýerine garany öz-özüne, öz hatarlaryna has gadaply darýar. Ýagny bu repressiýa olaryň uladymlary, owurlary, umumy ilata garşy alyp barýan repressiýalar bilen bile amala asyrlýar. Ýagny olar şol wagtda özlerine garşy hem repressiýa amala asyrýarlar. Şu sebäpden biziň iki türmämiz hem tutsagdan doly. Olaryň biri siýasy tutsaglar üçin, beýleki howpsuzlyk aparaty üçin. Olaryň ikisiň biri meňzeş doly. For political prisoners, another for security apparatus. So they are identically full. Biziň wagtymyz azalýar, biz daşardy işleýärleriň iberýän pullarynyň azalmagynyň gelýän 5 ýylda ýetirpiljek täsiri, radikal islamyň köpelýän rolunyň gelýän 5 ýylda ýetirmegi ahmal täsiri barada görüň edip ýetişmedik. Bu problemalaryň, meseleleriň ählisine serdirende, Juwanna, siz Özbegistany geljek 10 ýylda siyasi aýdan nerede, nähil ýagdaýda gözüne getirýärsiňiz? Well, that's a pretty tough question, and I think that will depend a lot on the fate of. Bu doğrudanam çylşyrymly soraw. Meniň pikirimçe bu esasan Karimowyň öz ykwalyna we hakykatda onuň näçe wagt häkimetde durjagyna bagly bolar. Elbetde bu olaryň nähil sistemany işe girjegine hem bagly bolar. Emma men eger sistema öz-özüne bolşýaly dowam etse, Özbegistan häzirki sistema aslynda bar bolan bir topar ykdysady problemalaryny hem öz üçin saklap galar diýip oýlaýan. Biz bazar ykdysadyety barada bir topar gürüň eşidýäs, emma iş ýüzüne bu urda ören azat görýäs. Biz günwatar maýadarlarynyň bir toparynyň bu ýurtdan diňe siýasy nämälimligi üçin däl, ýoksam bu bir faktor bolupdyr. Eýsem duş gelen ýakymsyz tejribeler sebäpli çeke durýanyny bilýäs. Olar bu ýurtdaky bizneslerini hut şol ýagdaýlar sebäpli togtatdylar. Onsoň biz bazar reformalary görnüşindäki ykdysadyýetyň durmuşa geçirilmedik ýerinde ören berk, gaty berk kontrolluk aslyndaky behwit ýitirmelere, daýçylyga belli bir paý düşjegini bilýäs. Onsoň bu ýagdaý dowam etse, daşarda işleýän migrant işçileriň iberýän pullarynyň azalmagy bilen goşulanyny, ýagny orsetde iş tapmak kynlaşsa, edilýän işe berilýän pul gadanç azalsa, bu ýerde ykdysadyýete hökman täsir bolar. Onsoň biz gelýän ýyllarda sosial-ykdysady kanagatsyzlygyň ýokurlanmagyna şaýat bolars. Munyň ýokurlanýan islam radikalizmine gollaw bolup bolmajagy başga bir mesele. Umuman aýdylanyna Özbegistanda radikalizm has aşak basylan we tendensiýa bar hem bolsa, biz ekstremizm aýplamasy esasyna türmä basylan adamlaryň sany bilen bu barada belli bir netije çykaryp bilmeýäris. Sebäbi ol aýplamalar köplenç galp toslama aýplamalar bolýar. Imamen haýsy
nädir bir zady umumlykda aşak yer astyna basmaň, onu has hoplu bir zady öwürjegini aýdýaryn. Emma muharamadan hopsuzlyk aparaturasy häzirki pursat Özbekistanda bir kontrolly etmek mümkinçiligine eýe we men geljekde radikal islamçylaryň o ýerde hereket etmek üçin orun boljagyny göz öňüne getirip bilmeýärin. Emma şol bir wagtda o zalim aýdyşym ýaly yer astyna itilen we şol ýerde galan hop, ol hopun tebigaty näweli, näme boljagyna çak edip bolmayan bir zat bolýar. As I say, it remains an underground threat, and the nature of that threat is quite unpredictable. Dogry, Bruce hakykatda bu sebepdeşligiň merkezinde duran we çakytyp bolmayan jogap Özbekistan bolup durýar. Siziňçe, miras düşerlik barada edilen şu gürünleriň ählisinden nähili netije gelip çykyr? Ýagny bu ýerde tutuş regiony nähili täsir ýetmek mümkinçiligi bar? Ýagny Özbekistan bilen bagly nähili senariýalar bar? Yeah, we've hit all around the economic problems, and of course that's that's going to be the big thing. And I'm reminded. Biz o ýerdäki ykdysady problemler eşidýäris. Elbetde bu ulugat bolar. 20 milyon dolar Karimow monitor bolan döwrü hem menim ýadymda. Ilki ykdysady reformalar, siýasy reformalar we 20 yıl soň görüp otursak o ýerde hiç wagt ykdysady reforma bolmandyr. Bu ýagda ýurtda bir topar ykdysady problemanyň ýatandyny we olar ýene bir topar ykdysady problemanyň ösüp çykmagyny esas boljagyny anladýar. Siz bu ýagdaýlaryň Özbekistan daşyna nähili täsir ýetirjegini soradyňyz. Doğrudan Özbekistan ähli merkez ady ýurtlary şol sany Owganistan bilen goňşulykda ýerleşýär. O ýerde 30 milyon gowrak adam ýaşaýar. Bu merkez Aziýanyň tutuş ilatynyň tas ýarysy bolýar. Ondan Özbekistanyň agyr ýagdaý dörese, munyň täsiri ýa agyrsy töwerekde her kime bildirer. Häkimetiň geçiş meselesi bolsa ýene bir problema. Bu ýerde bir topar gyzyklanýan taraplar bar we men goňşulykdaky ýurtlara ýetjek täsiri bardy aýdyp hem oturjak däl. Aýdaly bu ýerde Moskwanyň öz pikiri bar, Pekiniň öz pikiri bar we Washingtonyň hem öz pikiri bar. Sebäbi olaryň hemmesi Karimowdan soň geljek ýol başynyň özleri üçin kabul ederli bolmagyny isleýär. Ýani Hytaý ol Karimow ýarak biriniň gelmegini islese, Orset Kreml has taraptar adamyň gelmegini isleýär. Washington orta Karimow garaşdyrlykdan soňky başga bir näçe ýylla bolşy ýarak köprek gulmatara tarap ýykyn edýän adam isleýär. Ýani bu gardaşyk bolar. Ýurt içinde bir topar problemi, ýokary çykmak ýa-da ýokaryny almak üçin töweş bolar. Şoň bilen bir wagtda daşardan bir topar gatışma bolar. Bu belki beýle bir görnütin bolmaz. Ýöne men onuň eýýämden edil häzir hem bardyny berkinen ýaryn. Eger ykdysady meselelere dolanyp gelsek, Karimow 20 ýyl gowrak olor ýagdaýa dolanyp gelmeli we ýurdy ykdysadydan aýagyna galdyrmaly. Bu oňa geçiş prosesini bolup gelişinden has ansat geçirmäge kömek eder. Bu söhbetdeşlige gatnaşýanlaryň her biri bilýär, Özbekistan bir ýaýran ýurt. Ol ýerde Fergana jülgesi, merkez bölek we uzak günwatadaky çöl bar. Ondan bu eýem belli bir derejede böleklere bölünen ýurt we mundan käbir adamlaryň peýdalanmagy mümkin. Ondan onu bütüni bilelikde saklamak üçin bu ýerde nähiller ykdysady gowlaşmanyň bolup geçmegi gerek. Bu adamlara häzirki hökümetiň we geljekki hökümetiň arkasyna durmagy nähiller bolsa bir tutarak sebäp bolar. There's got to be some economic improvement in that country so that the people have some reason to stand behind the government now and the government that comes. Dogry, Dr. Sanjar Omarov soňky sözi size berýär. I am thinking positively, and I hope. Men pozitiv pikir edýärin. Men halkara jemgyýetçiliginiň, özbek halkynyň we özbek intelligensiýasynyň Özbekistanda we töwerekde häkimetiň parahatçylykly geçmegine goşagyna we goltugy berjegine umyt baglaýar. Power in Uzbekistan and around. Dogry. Kardeşler, Praga'dan Bruce Panier we Alisher Siddiq, Kazakistan'dan Joanna Lilis, Birleşen Ştatlarından Dr. Sanjar Omarov, biz bilen bolanyňyza köp sag bolun, hormatly dinleýijiler. Siz hem bizi dinleýäniňiz üçin minnetdarçylykda. Özbekistanda ýakynda geçirecek saýlawlaryň fonunda bu ýurdun siýasy ýagdaýlaryna sin edip taýýarlan ýürüýte gepleşigimiziň soňuna geldik. Programany Pragadaky studiodan men Muhammed Tahir alp bardym. Ýene efir tolkularyna duşýança hoş sag bolun.